daşardı. Asmannaki ak bulutları sıyınlap, bağdaki kuşların sesini dinlep, yine de oya vatanmy duymanırnam. Oylan oturuşuma geçen gün hem de gelyen gün bir-birleri bilen gepleşseler nähile borduka diyen sualın üstünden vardım. Egerde gelyen gün geçen gün bilen söhbetleşip kursa, bir geli göňülme bolmasa gowulajak ýaly. Sebäbi gelyen gün ýagşylyklary özüne alyp, yamanlyklary serpikdirse, kän maksatlaryň murat boljagy aýdyn. Ine bulary gödüňüne getirip, şu aşakdaky pelzepäni setire geçirdim. Günler aýy, aýlar ýyla depleşýär. Belki olar öz arada gepleşýär. Geçen gün gelýäne näme diýerke? Onuň pek gursagyna näme guýarka? Geçen gün aslyna näme duýarka? Ine bular pikir ýoluna atarýar. Gelýän gün geçenden näme soraýar? Berilen jogaplary nenen garaýar? Käbirlerine belki başyn ıraýar. Ine bular oý hyýala batyrýar. Eri maksat hergiz murat bolsady, her gelýän gün ýagşylyga dolsady, her bir insan bal miwesin ýolsady, ine bular mudam öňe iterýär. Hey günler aýa, aýlar ýyla depleşýär. Belki olar edil şuwag gepleşýär. Boşgy Maru Şahu Jahan gazetiniň 2024-nji ýylyň 11-nji aprelinde çykan sanyna çap edildi. Goşyny awtor okady. Köp sag bolun.